Täze ýyl. Bütün dünýäde bu bayramçylygy megerem söýmeýän adam ýokdur. Her bir adam gam gussany köne ýylla galdyryp, täze ýyla, täze arzular bilen marýar. Täze ýyl, bu maşgala bayramçylygy. Bu gecede ähli dogan garnaşlar bir ýere jemlenip, täze ýyla gadam basýarlar. Şeýle pursat her bir maşgalada ýyldan ýyla gaýtalanýar. Men size hemmelen täze ýylla başdan geçiren wakalaryny görkezip biljekdäl. Ýöne öz maşgalamyzda bolup geçen wakalary gurrun meresin belýär. Ine de men ejem öz maşgalasynyň jemlenmegine garaşyp täze ýyla taýýar görýär. Deňleşiň. Gönülim. Har bölüm terk edetiniň buyrugyn diňlen. Har bölümiň ikinji okuw mögsüminde teweşşen we gumentar taýýarlygyndan okuw sapaklarynda özlerini tapawutly tarapdan görkezenlikler sebäpli ata watana ak ýürekden gulluk edenlikler münasibetli çağırış boýunça har gullukçylar höwetlendirmek maksat bilen buýurýar. 10 günlük ruhsata göýermeli. Hatarçy Taparow, Hatarçy Purjaýew, Hatarçy Esenow, Hatarçy Astanow. Boýrugy çakdygyň dikkatine ýetirmeli. Erkin. Bolsa men jigim parahat. Ol şu wagt Lewap welaýatyna gulluk borjyny berja etýär. Ve bagçyň parahat. Maralyň ýanyna gitjekmi? Ýok dost, diňe maralyň ýanyna däl, ejemiň, kankamyň, doganlarymyň ýanyna. Olary görmediňmede esli wagt boldy. Sagaman gidip sagaman gel. Anha bolsa men ikinji agam Söhbet. Ol Türkmenmaşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyna injener bolup işleýär. Armada. Batışnay. Oldu. Erencan bayramlara mutlu olsun. O hem namlik bile olsun. Yani yıllar düşündü yıllar olsun. Aşağıya olsun. İşler olmay. O ya şey böyle. Bu yıl tarihiyle duyumda gideriz mi? Yani bayramçılığı maşallah bayramçılığı. Benim öyle maşallah bile geçerdim diye. Öyümüz erkeler mi bu kurattun maşallah? Hava olun gidenini barfekti olur. Benim bu pite kaldım. Ne deyip olsa son katta o da çıkartışmak için. Artık oldu ha? Olur. Hocam. Dinleyen. Sağ olun, sizin bayramla mutlu olsun. Oğlanlar yerlerine. Ne bileyim gelişi gül yani. Öyle benim çalışım taşırıp akılda sağlıklarınızda boğuşun hayır.
Bolýan sağ ol. Bolýan. Bular bolsa bizim kakamız amanlıra daga. Hem körpejigimiz şatlyk. Oğlum täzeyle ma ýetip gelýändim. Benim täzeyle şähere doganyň ýanyna, ejen ýanyna bir täzeyle berler oğlum senin. Ay kakam gitmeyin ay. Gow sen ýanyna galyp mahallara kömek edeýin, sana kömekleşeýin. Oğlum senin gullugy ödersiň, okuw ödersiň oğlum. Men ýandan gitmeden bolsun oğlum. Ay onu da kakam gitmeyin. Mahallara seni düşeyin, kömek edeyin. Han gara öder yani Allah. Buğrunun sokmağına edersin. Anlı görünüşe. Vay benim, geldin mi? Şu önüne terli koyuncuyum, gittim terliyi de. Buraya kaçmam var ki. Dedim, Ahmet'in havası. Yok, ya havası koydum, gelen okka. Anha bu men ulagam Ahmet. Ol şu wagt Daşoğul welaýatynyň ekrançylyk meýdanyna iş saparyna. Ben gelip bakışı durmuş. Alo. Alo, Ahmet. Qowmiýatayla. İsteyen qowmy. Hawa bilen gowuşaty Mehmet iş täzeýil bayramçylygyna taýýarlyk görýär. İşlen gowmy? Hawa şu menen meýdany işte. Uy. Gelmeýärmi? Ha men barp bilmeýän. Bärde şu iş men bärde. Geçen daha garaşyp oturýarsaň hemmeňde. Gelýär edim, häzir eniň ýanyna bar bolýarmy? Häzir menen barýan bolýarmy? Bak. Ahmet çağalaryp sorap oturýar seni. Bilýän çağalaram sorap durunurlar bolýany. Ey barp bilmenmi? Täze bayramçylyğa, maşgala bayramçylyğa gelmeden bolmaz ahire. Vay, kim barp bilmeýän? Özüň gowy bilýänsiň-de. Alo. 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 Ne oldu görüştün? Görüştüm. Ne dedi? Gelirden dedi. İyi o ne yapıyor? Yeşil kendi. Uy, terörün ne var işi? Yeşil kendi. Uy. Selamun aleyküm ağam. Ve aleykümünüm. Şu men gerim ýaly mümkünmü? Ha, geçsin. Mümkün mü? Ya benim kulluktan mı osadın mı? Yok ağam. Yoksa da var yani, öýe, täzeýil bayramçylygyna. Ha, söyleme aytıvalım mı? Bolulya. Yolaksı yolla yası deyip durunayım. Hem onunla gel onunla tanış olalım. Alo oğlum. Nereden sesi hocan? Güne şu mat işte kasalatlarım bolup barýar. Peteğin elimden mi hocan? Awu peteğim ýandyjy gatar kaýmaly. Bolýar oğlum. Oğlum garaşýarsan. Barıcı. Ece, geldiğin kovma. O Cemal canım oğlum. Yanımda o.
Ödüre vereyim mi? Alo. Hay, bunun bir bak 3 yaşında. Dayda ne yapıyorlar? Yok koyun. İşte diye kesilerici. Sonra yine aylak koruya yarısı. Ne mi dedin? Alat etmereydim. Lokman gelir. Yürü gidip bir akşama yetişmeye çakrak olur kuyumlu şey. Yürü. Oo, Meryemcan gel lan. Ay, öyle mi? Ne yapayım işlemi ilanlayınca mı? Allah var. Görüşüm yani. İşleme alacağım. Vay bu tüveleme. Getirsinler. Oğlum, ben sana macera çık gel. Bayramlar mutlu olsun. Ne mi mesela sana mı? Bol ya, sağ ol. Bu ne mi kulüm ağladı? Vah, men qaydım qoğumlu kim diyorduk ha? Ha? Kakam ile nokti bağlar otur. Gelir kulüm kakam hedir gelir. Al gel ocağım şey. Bu tane ya bu ne diyorlar abi? Bakın. Beni aşağıda gitmek. Ben içime bilemem korktuğuna gideceğim. Söyleyin tepki temim almam ben. Henüz benim. Bak ne da var. Aşağıda taraf Aktopsa oraya vaktimi var. Var mı? O vaktimi var. Geçirtmem. Hani vaktim var mı? Ne şere vaktimiz var? Ay bir 25 minut yarım saat. Eyvallah. Hayda. Naharımda suyun çıkıptır, tuğsun uymalıydım. Şu an yuvolu tuştur. Tuğsun aktar. Bak paramı çağırın, tuğun şeyle mi oraya etti. Yine ilkinci sapar. İlkinci yılımız parakatsız karşılayaz tebeli. Haydi yani, kulluğunu paraman tok gelsin. İndeki yine hit olsa, bilece öyümüzde karşılarsın. Onun da katı doğru Amanur'da. Amanur'da eğer mümkün olsa el telefonumu verebilmerdin onu. Ha, vereyim. İyi de kaç. Bir ucan etmeliyerim abi. Var mı? Ne? Böyle yaparım bir men. Sana değme. Alo? Manam sana. Parahat. Sen mi? O men. Bayramdan mutlu olsun Maral. Sen bayramdan mutlu olsun. Sağ ol. Maral. Ben şu at optuda. Bana onunla dostluk verdiler. Parahat. Ben sana bir aday etmem. Ne oldu Maral? Parahat. Kakam içime kıydım terkaş. Ben onu kutacak deyiptim. Durum şu çıkan o arada asla hem bölüm etmedi. Dur. Dinle Maral. Sen biliyor musun? Ben edemem havarlıyım. Ben kulluktan geldiğim ben size kudaşıma uğrayacaktım. Sen öyle tekrar uğrasam, kakam fikrini tutar ödeme. Ben kakamı utanayım. Maral, hemen at kov olur. Öydekinin neden kovlar? İsteyen mi Maral? Parahat. Ecem çağıran hala. Borsan havarlı şart var ya. Var Maral, ben öpmez can eder. Sağ olun. Bari halacığım. Saklanıyor
intizar gözlerime gelseret yar gelseret manedim saklan yarım yarışını sudet yar sudet manedim sana intizar gözlerime gelseret yar gelseret manedim yar bakayım sen gözlerime zar eyleme yar yakayım gel aşk önünün suyunu min yar canım benim ekserimi kar eyleme bakayım sen gözlerime zar eyleme yar yakayım gel aşk önünün suyunu min yar canım benim pek sevimi kar eyleme Yağdırın ölüm seni sevmekten yar sevmekten seni nedim ne de bağlayıp kıynamasın gülmeden yar gülmeden meni nedim yar bakayım sen gözlerime zar eyleme yar yakayım gel aşk önünün suyunu min yar canım benim pek sevimi kar eyleme yar bakayım sen gözlerime zar eyleme yar yakayım gel aşk önünün suyunu min yar canım benim pek sevimi kar eyleme Vay bo. Meriyeni koşturuyor ya o. Vaktim alır sayın. Oğlum yaşlı nereye vurdun lan? Oğlum nereye vurdun lan? Cemal sen nereye gidiyorsun? Allah selamı aleyküm. Şartlık canım gelir vakti olur. Nice ağırlığı olur gelin de. Belki ol kakatının yanından alacaktır dayda. Tədilim kakatı da bilecektir. O da ahmarlığı.
Benim şu qaydan suğa yedim, qaşam görseli. Günah şartlıkça tağaman malları kıştan çıkarsak. Ova. Bir yağda barsak. Ova. Mallarım köpürdü. Ova doğru aydan kakam. Qatığı olur köpüldü. Köpürdü mallar, ondan Yakupcan'ı yürürüz. Kaq otaydan bir gelýär ne anaklı? Hani? Ana. Kim kene yol? Ay mena tanımadım kaq. Oluyor, hakkirenle göre aymasak. Kaq o berdi Allah o. Kim ol berdi? O orada ol berdi. Ol neymiş ya haber? Ay bir haber bir gat getirýän bolaýmasa? Hani yer görür hani? Berçan? Salamu aleykum. Wa aleykum. Yaxşymy ýagdaýlaryňyz? Berçan, o yaxşy. Gowmadyňyz? Şükür. Men şu wagt otlan düşdüm. Şeylemi? Otda paragady gördüm. Paragady? Paragady otlan nämişlerki? Onunluk ruhsat beripdirler. Öýe täze ile bar ya. Ay tüweleme. Bu şumu nämerjagym? Ay ýör buğsuňu ne çopon koşup barat sana buğsuk beres Berçan ýör. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Ay tavol sizin kiler mutlu olsun. Ay täzini tikile täze. Benim telefon gerek de berayda. Telefon? Oho. Gayrat yekejim. Telefon alan. Bolya. Alo. Alo Mergencan, gowmy adaylan. Men söhbet tanıdın mı? Hawa söhbet men. Ay ho, helen verjan elin aldırıp bilema dost. Nirde sen şumat? Ne hemen gitmez ho dost. Men koşum sen ne giptira eline seretdi ho. Yo, duruş olduruan yerinden baryan men. Nirde sen şumat? Ha, bollu bardım, bolyany duruş o yerde, bolya. Tamam. Ay. Täzeler oldu, gelip oňaryp dur. Hawa. Oňaryp durun, şartykjan senem gidowlum şähere. Paragatjany gör, doganlar bolup ejeňe bilen täze masala bolup berilýän täze. Gidowlum sen. Sen ýökönüňe gitmäýän kaq. O seni de kaq şäkere. Ýör. Aqlan görürsiň, paragaty görürsiň. Men bärde özüm mallary seredeň. Mallar özüm başap çykanmay kaq. Sen arkaň gidaýyn. Oglum git sen, men bärde mallarla özüm galarym. Ne şähere göçdüm, şähere göçmüşdim, onu da men mallara bilen bärde bolup ýörmän. Gidowlum sen. Git şähere. Ana, dur. Dur, stop. O mu yani? Yekejim, Mergen. Mergen. Koşan men batmormurdum da. Men de şeradam da. Bana öyle yok. Ana parmağım var. Bolya, tağaman var. Bolya, hawa. Şöyle daha yana. Şuna bolya. Hani ne etti dost, işitti mi? İşe bitti dost. Beni gayret ettir, hova meni, ne dokla meni. Yürü gitti onu. Yürü. Assalamu alaikum berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüniň mähriban adamlary. Biz size gahrman arkadamynyň sably köňül buýsaşlaryny dikkatyny ýetirer. Häzir bolsa mähriban ýaşy ben ýanymda ýaş zehin aýdymçylar ýagny Rahim Gurbanow, Femen Gurban Ummadow. Oglanlar täzeliň gutly bolsun. Sawlaga. Hemmäňe gutly bolsun. Ne bilişimiz ýa Türkmenistan döwletimiz täze 2013-nji ýyly uly şowhuny garşylatdyr. Bilen şoň şaýat bolupdyr. Marwelatyny da baş arçangasyny şeýle ullokan toý tutuldyr. Şurada da benim ähli vatandaşlarymyz ýa mähriban gahrman arkadaşym ýetip gelen täze 2013-nji ýyly tüýsüretden gutlaýar. Goýer her ojakda çaýjyklaryň gülkisi aýdym sadyň owazy belent ýanladyň. Täze üstünlikler arzu edýän. Mähriban gahrman arkadaşymyň jany sag iýlut we ýeklikli işlerime dama rowajatyn toýlaşdyn. Menem Rahim aýdyna goşulýan bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, gahrman arkadaşymyň saýatyna, ýurdumyň ýakly welaýatlaryna täze aýrymçylyk geçirilýär. Ne görüşme diýaly, biziň mar welaýatymyzda täze aýrymçylyk geçirilipdir. Şu pursatdan peýdalanyp, ähli türkmen halkymyzy, mähriban gahrman arkadaşymyzy täze aýrymçylyk bilen tüýsürenden gutlaýan. Mähriban gahrman arkadaşymyzyň el ýurt bähwetli tutýan beýgi işleri rowaj altyn. Täze eliňiz gutly bol.
Sağ olun olanlar, bizim size durmuşunuzda, işinizde üstünlükler arzu edeceğiz. O ağzınız Belent'ten yanlansın. Yeni oraya ola täze ýylyňyz gutly bolsun. Sağ olun. Hemme Gowun begenç. Hava gülýalak ýapy. Assalamu alaykum. Bäde galşyn ýyňy. Süýşini magryk sağlyk meni. Ha, sen bir ýerde görýän. Behran adamlar, täzeýiniz gutly bolsun. Biziň ýurdumyzda hormatly prezident biziň arkadamyzyň atalyk aladasy bilen onuň saýasynda türkmen ýylymyz, ýagny türkmen halkymyz gülläp etýär. Şu türkmende bir söz bar. Täzeýilip ırsgally, döwletli, bagytly ýyllaryň biri bolsun. Hal görnäm ka tut gören şonu. Meryem'in keyvali. Bolle tavır. Tavır çara, täzeýini gutly bolsun. O tayda da biri var edi, soňa da düşeýin men. Tavır. Täzeýini gutly bolsun mehriban adamlar. Şunday bolsun. Am sizden aşağıda var ya. Hava aşağıda var ya. Aşağıda ne çok tarafa. Sürücü bilendir adam. Bolya maqtatsan, sağ ol. Yeni görüşýänse. Assalamu alaykum. Salam. Ogrum nere? Aşağıda. Sağ ol. Baştan aşağıda ne bakta var mı? Tırının oya batıva her gün senin adın tutuva her gün senin adın tutuva barsam uzak yollar söküva men seni göresim gelli yar seni göresim gelli görmesem de taşlar ara Kış gelse de yazı sinne aydınımın sazı sinne aydınımın sazı sinne arzularımın barı sinne men seni göresim gelli ya seni göresim gelli görmesem de taşlar ara görmesem de taşlar ara sen
taşlar ara. Ey gözümde taşlar ara. Senzele yoktur çare. Yaradım boşup sazada. Ben seni göresim geldi. Yar seni göresim geldi. Yar seni göresim geldi. Alo. Salamu aleyküm ece. Ha oğlum. Kurbanca mı? Qovu, özümüz qovu ece. Qovu oğlum. Yetip gelen täriyelimiz bilen. Köp sağ olalım. Hem ben de düşünmeyin olsun. Oğlu sağ ol ece, sağ ol. Oğlum kaçan geliyor? Ne tip bolsa hazır son katna ula aşgalı var ya ece. Doğru karşıya oğlum. Gidem yancı gelineceğim bilen gururun kitem vardı. Yürümek var oğlum. Ay, ece can ne diyan ay. Mana seni al mehirli, senki al häsiýetli gerek. Yadıma düşämi? Kiträkkän köprak ýatsamam, oğlum wagtyny ýatyp geçiräýme diýerim. Sen ýaly. Men aladam ejem ýurady. Şonu da öýlenir ece. Ay, bor oğlum. Bor ece netip bol arqynykda gurlaşarsa. Onu karşıya oğlum. Tamam amcayım. Sağ ol ece. Netip bol täzer bar ya. Bol ya. Sağ ol. Benç. Yöredim onu. Näme boldy? Ýüzüň sarykla. Beýle gamyň görünýär. Bolan zat ýok. Aman nurda. Aýtsam men bagysyn. Ýöne on qaqadan qyydym berjek geldi. Gaýpa. Men aýna näme içemem bilemem. Bullukdan rozada aýdamda ümidäkiler görmek. Ýene bir niýetimem marazany görmek. Indi bolsa näme içemem bilemem. Parahat inim. Sen mara beýle gynanma. Bu zatdan bir alajy bolar. Senin tek bir öýüňe bar, gör, eneň ataňy gör. Näl maslahat berýärler. Bir ýaşullyň maslahatynyň galan zatyň bir zady bolar. Aýdanyz bersin. Men ählar doýmary bilen durmuş gurmam. Marala öýlendim. Oho! Erdoğan ne mi lo? Ay bolmadı. Ne mi olmadı? Uçordan iyice alım da. Ne? Uçordan iyice alım. O ne uçordan iyice alım? Peteğin Mahmut'um. O vermedi adım ama. Oha o ne? Peteğin bak uçor gideceğine karışmadan. Ne bileyim ok da gelim uçtu gitti ana. Hani gözümün alına gitti öyle. Oha ola bolmanı ayt dostum. Bolmanı. Yerini ne emetsem diyem. Ay şimdi bileyim ok ne teadilim koloyrat geliyor. Teadilim koloyrat geliyor. Ay ben koloyrat. Ay böyle ya dost. Sağ ol. Sağ ol. Antral var mı? Ay bandırdım Ahmet Bakan. Ben gördüm şu an şehre var yani. Aşkavada. Ay huşum vurdu izine. Ay he ne nidem o şey yiyor. Ne elce koruyan uçurun parmağı şehre var aynen. Geçer mi kan? Gelmesin ben tekme tanamı var. Ay bin olma şeyine. Ay duran varımız. Yöne bir şert vardır. Şöyle mi? Hava. O papa görüyor musun? Şunu mu? Hava. Gel şun kellenge. Gel utanmadı. Gel alla gel. Ay täze yürü. Täze vasılı varmalı. Gel koranı. Gel. Ay goğum. Yok. Gel yo. Yok oynatma. Düş ulagdan demen sana. Ne böyle o? Geyip korar kızım. Geyip korar. Täze bayramçılığı. Täze bayramçılığı. Ine geyip tıra bal adam var. Ay bo ina. Ay gül yarak. Ay gel. Yok dursun. Onu duran var mı? İnni rap bilyar. Ay ne yapıyorsun bunu? Yorun. Ünlü vuruyor Allah. Yürüyüz.
Tapdym. Berdi näme tapdym? Näme tapdym? Näme tapdym däl. Killem gowy pikir geldi. Onu el pikiray. Men öz sürüme. Sizin sürüňiz goşup bakamda näil bolar? Siz näil görersiňiz? Ondan siz arkyn maşgalaňyzda gidinde öýdamanlarda tädel belli berin arka. O sana ağır olmadan bertcan ol. Yok aman burada. On kıyınçılık olmaz. Siz alat etmem. Yöne men sizi gitmekana sizden bir haýşym mı? Näme haýşdy? Ana kızakdı. Şu kızak alıp saatlık canlar hinlenip aydımcı aytıp berdi. Adamlar kim gidiyor? Ayda ya. Dinle derdin. Dinle sen aydın mı? Durhan
Yeni yatıyla. Haydo. Bima var diyen o nene var geçeyim. Haydo. Sen beni yatıp dururken. Haydo. Başla Bima var diyen geçelim mi? Yan geçmedin mi? Ay yok mira şu at dedim. Ya işleyen mi? Kimedeki de? Yekide. Beni abi. Şuncuğumu gelmese var ya. Bak. Geldim. Benim karışıp durma. Karışsın. Telefon can etmedin mi? Can ettim mi? Ağrı çekmeye başladı diye. İlk yiyip gel yanına benim. Bak. Yaşkan ben gözüm hep şey dedim. Aman biraz çok olursam. Hem de terliği bile karşılamam bile bıraktık. Süylüm hep bir bile bakayım. Anam ettim. Yürüne harbi istedim. Gece günü küsüşüde seni deyip uruyar yürek. Düşün gülüm teşne kalvan senin yolu mehrin gerek. Nurlu keşfin bana gerek. Genlik bir yağmur göğüllük. Senin dünyan benim için göğe tehra otluk güllük. Oğlum basaraydım yok mu? Tapardım tapar. Dünyam yazmana, dünyam salmana. Nereden uyur buluna kımırdatlar? Ne yaptın öyle ya? Tapar. Wah ne deyin aşkım o
papak sana gatty gowy berip durayt. Her bir düşüňde bir ýatly şun togut beräýsin mi kam ýa bermedin mi kam diýip pikirlenen jowat. Sen onu bir aýtsyna. Adyň näme? Togutsan. Sen ana aýt. Unaş näýlep görýän? Indi bir gowy nafarlamyň biri unaş da. Unaş näýlep görýän? Nagamyň gözüni tapdy da. Men bu tälimçimi naga. Bir gedip kelitdi maňa. Unaşlaran gowy däl idi. Unaş diýemden maral gelince atmaşýardy. Mara gelince mara gelince unaş pişirşi. Gaty ütköşükde ol. Indi maral gelince her gün maral gelince geçirmi? Ay ho, unaşdan ýeli. Eşden maral gelince nawat gelince palawa näme? Maral gelinceler de bar. Nagalar da bar. Ýöne bir basymraçyk bir öýe bar. Bir tädil garşylaýarlar ho. Tädil. Tökotsan, ýüreňgeliň alma. Tädil hiç zaten howlukman eldir. Howlukdan hiç işin uğunu bolmaýar. Sağa seredayda, sağa dene gulýala iş yapdy sağa. Öňe men hem buradan. Ayol mara gelince unaş içeride yok. Şoň üçin bir gün aklemen seni mara gelince. On unaş diýsen, ay kulon ketgem duýmaýar da, kulon ketgem duýmaýar. Şondan ötküzüp geçýär. Burşlapçyk, bir üstüne çar damdyrypçyk. Ay şu anammatda. Mun ýalak nahar ilk görmok dedim. Anaga men tälimçim. Naga aýtdym anga senin gyzaksy bolmaýan diýe. Sen uçarman bolarsyň diýdim anga. Gyzakdan başyň çykýarmy? Gyzakdan. Şu takta geçdiňmi? Tak. Karburatorymyň gaty uğru ýok. Şu bir seretdirmeli, ustakit görkezjek. Ondan bu anaga ba. Bir täkelçip goýup ýalňyşdy muşy bir gelip men derbede. Aýaňlardan bir pök gelýärdi, ay gaty batdy gelýär o pök. Çeptin gelen ýana getip sagdan geçdi o pök. Sagdan geçdi. Şondan soň men öýküreşdim, ana gaýyrdım, aga unaşdan akdym onu. Palaw demekdim bak. Palaw diýende bir aýat müşjede. Bara gerek bir ýüjel palaw diýdim aýda bolsak. Anan baýa. Ana bir gelip toýup gitdi ga. Sözüň alyndy. Hem ol. Bir haýyşdym. Azrak gurlap ýoluňa seredäýdi. Haýyşdym. Arkaň bol. Men häkedim şeýle. Öwren jördiň. Ýol uzak. Ay ho, öýe barmaly wagtynda. Ýol uzak. Maňa öwren jördiň. Näde derdiň? Ay dost gel ho, telliçim mutedip durdyň, näde derdiň? Ana hiç kaptandan galmaýady men. Bir gelek ana toýa gitdik ha. Diňleşdi. Toýa gitdik görün. Ay toýda ýürüti ana haýyş toýunça gowaýdym bar diýildi. Ana ortan dediýär ha. Yerin şeýdip. Ay beýlip gitýärdi. Koşuş kow ýoluňa berip netdim. Şuňa tolgundan da ana. Tolgunma sen o ýoluňa. Inim Aşgabatda da ma geldi goýdýan. Owa. Ama gelende ýananaly. Toyda görüşelim. Ha yoksa da sen haýsy tarapy barýan? Men ýoluma ileri amanada. Ay bolupdyr da onda ýür bile gidelim. Bir lot taý. Şuna gaw dersen. Olmasa gamgyny oturmada ýene bir sapar jaňat göräým elekeninde. Jogap beren oklar. Nim gynanyp öýgün köseme, hemme dat gowy ne görürsiň? Menim şoňa anasym gelýär.
Ama Nurda yine öyle de geldik. Ne şehirde yaşayan? Şu yerde deýsene. Ýörüň öýe baralyn täze bilece garşylagy. Yok ýagny. Maňa doýda garaşyp oturýandylar. Innikide. Yer bolýar Nurda. Täze ile mutlu boldum. Bolýar para sen täze sizin hem mutlu bolsun, düşünmeli bolsun. Han nesip bolsa görüşürüz. Ey, Mehran ey. Alo. Maral kıydım. Benimle yetip baryan. Kapıyı açıp koyun. Geldim. Gelenler içine. Oğlum. Salam. Ay salam oğlum. Ne olsa da gelin. Bak sağıma gelen olsan gol yaparak atacağım. Otursun mu? Otursa oğlum gel geç oğlum. Bak koyma dönüm. Başlan. Aşkıvadi etmemize 5 minut qarlı. Turun, vaxtını yatıp geçireyim. Vaxtını yatıp geçireyim. Sana bir aşık olayıp duruydu. Ne? Kara saçlın oynayar, yaz şemali yar yar. Filap gözüm doymayar, yar cemali yar yar. Ey gözleri piyala, cümme çuңur hıyala. Düşmegime bu hala, kim güneli yar yar. Ey gözleri piyala, cümme çuңur hıyala. Düşmegime bu hala, kim güneli yar yar. Yar yar, yar yar. Kara taşlın oynar şemala. Kara taşlın oynayar, yar şemali yar yar. Filap gözüm doymayar, yar cemali yar yar. Kara taşlın oynayar, yar cemali yar yar. Filap gözüm doymayar, yar cemali yar yar. Men özüm ku hafabet, özüm men ku hafabet. Men bir dertten halabet, men bimar yar yar. Ey gözleri piyala, cümme çuңur hıyala. Düşmegime bu hala, kim güneli yar yar. Ey gözleri piyala, cümme çuңur hıyala. Düşmegime bu hala, kim güneli yar yar. Yar yar, yar yar.
şemala Kara taşlan oynayar Yar şemali yar yar Silap gözüm doymoyar Yar cemali yar yar Kara taşlan oynayar Yar şemali yar yar Silap gözüm doymoyar Yar cemali yar Marallaylara da uğuna şivati suğunun havarı gelyer ha. Ay, koynuğuda 3 tanak möcök giyiptir. Koynuğunun bir arasında şağalı ulu ya, dağıt de ol. Ay o yok etsen. Dinle da, dinle. Kovvaka. Seyret. Ay bir arasında şağalı ulu ya. Ay bilen bundan gittik de ağrı okurup da. Ay yok etsen, dinle da. Cananın bir, mesela bir vaka vurun verip var yanına. Yol uzak. Gurrun etmeli, dinle gurrun etmeli. Ne edip okun tutar şu vaktinde? Tədil geliyor. Tədil karşılamana bu hatta. Ay ho, gel kelleme şunu. Ne ettin aytmın diyene. Bir soğut verecek koptuğuna men sana şunu. Gel kelleme. Çıkarma şunu. Ne ettin aytmın? Ne düşürüp koyar şu tadan. Hayran araya soğut sana. Gözünüm yaş oğlan. Ondan yankını dinle. Bundan ayttı sen kızakçı olmayan dedi. Anağa təlimcim. Sen uçarman mı olarsın dedi. Aygül. Geldin mi? Karıştın mı? Ne mi gelmeye ettin ama? Ha? Geldi bana. Tədil mutlu oldum. Selamun aleyküm. Geldin mi? Tədil mutlu oldum. Selamun aleyküm. Ana diye sen kaçakçı olmayan diye de sen ne için benim kaçakçı olmayan diye üstü gel karın ne olmayan olay dedi uçurman mı kovucu diye gözüne tren mi koçan bir akçı eşikti akçı yüzücü ak uçurdu ay bir buruttan arasından gözüne diyen ay ardı öttün de uçurman mı ak kimin yoktu öyle mi o sen şumat katı ak da ay uçurman doğruman ne uğrayacaksın koydun doğruman ay kime olmaz diye kime olmaz o her günün maralıgan jelen doğrumadın ya ay ho son barayım şu maralı son baralı o var bir tədil hayır anlayın dedi palav ne uğrayan palav diyende şu at bak bir tüyücü palav oldu da eşten şu tık yanama ettin o kar bırakırdan ne tekerden mi kar ağam ne ettin çok otsan giyinak bol hey hoğluk boğun ne hadi men hadir bir barmalı elimde barar sağamanca bir çay içer maralıgan jele var mı
Ayakçı. Salam aleyküm. Aleyküm. Gelen gelen olmuyordu. O etsin oğlum. Parahat canım benim yancı. Parahat mı? Hani? Oğlunun ruhsata geldi oğlum. Çoğulum. Ben kokusuna kalanmışım ayı değerli gelir. Oluptur da. Ne demeyin yerim? Geldim mi? Ağa gelin. Nerede belli gideceğim? Aynı tarih kıyıdan uzak. Ben onu son kurun yani böyle. Tamam işte. Şunlar ne için? Anha, bizim maşgalamydam şeýle wakalardan soň bir saçagyň başyna jem bolup, täze ýyl garşylaýar. Siziň pikiriňizçe, bizim wakalarmy gutoran reýýärmi? Elbetde ýok. Her bir zadyň dowamy bolşýaly, bizim wakalarymyzyň dowamy. Yakırcan. Oýjy. Senin şeyin kaka olaycıklar mı? Kaka? Oğlum. Geldikler var. Doğdunum. Oğlum. Bu arada ben gittim. Oğlum neye geldi ya? Oğlum. Kendileri nasıl sayılır ya oğlum? Ne tehdit takan oğlum? Yok bizim yine şu muhil ödümü has kıştı ya. Bak canım. Ben sen geçene. Ne sen bol tanıyan oğlum. Sen birine aşık olunmadın mı? Ha? Sen oğlum. Güzel. Bak geliyor mu? Oğlum. Radyo oldu. Kara saçlım oynoyar, yaz şemali yar yar. Filap gözüm doymoyar, yar cemali yar yar. Ey gözleri piyala, cümme çoğur hıyala. Düşmegime bu hala, kim güneli yar yar. Ey gözleri piyala, cümme çoğur hıyala. Düşmegime bu hala, kim güneli yar yar. Kuşlap akçakari, yayar asman nuri. Bugün bize teze yıl geldi. Akmayanın yolu, yıllar şemyali, yürekler arzulardan dolu. Himmeler bu gece şatlansın bilece. Karşılalım teze yıl geldi. Teze yıl, gel teze yıl. Arzular don teze yıl. Teze yıl, gel teze yıl. Her bir eyde sen teze yıl.
gecenin ayı ertekler yale Qarpamıcık ayaz bavalı Baltiyar bu yollar Bağıtlı bu güller Uçlat dede tene yıl gelli Emmeler bu gece şatlansın bilece Karşılalım tede yıl gelli